Hı. Geçýäş kardeşler, esenlikler, oğuz il esenlikler dünýä. Hoş geldiň. Beýinçilerimiz, bugün şöyle bir temamız var da gyzyklandyrýan biziň regionymyzy. Ermenistan ýurduny tan alyň bugünçe. Halkymyza bu hakda düşünjelerimizi, pikirlerimizi bolup duran wakalary, öňünden geçen wakalar, Ermenistan bugünçeler näme ýaşady, indi näme ýaşap dur, edil, bizi edýän, bizler bilen gyzyklanýan auditoriýamyz bilen paýlaşdyk diýerler. Şöýlerek Ermenistanyň taryhyndan başlap bugünçeler nähili ýollar geçipdir. Edil suwat, goňşular bilen näme gatnaşyklar bar. Suwatky syýasy, ýani diplomatik, hem syýasy hem diplomatik alparýan ýollar nähili. Bu hakda düşünjäm aýtdyk. Gaýda Hayat hanım gelipdir da, kardeşime açjak diýjekler bar. İlk öyle söz size verelim. Sağ olun. Şimdi bu tema Ermenistan burada çıktı şun neme tarihine gidildiyen Ermenistan'ın nähili Rusya imperiyasının Katarına girmesi, ondan sonra Bolşeviklerin basıp alması. Şimdi Ermenistan'ın Rusya imperiyasına girmesi şeyle başlaya. Nemenin Rusya bilen İran şovat. İran'ı da neme Persiya diýilýär şovat. Rusya bilen Ermenistanyň arasında söwüş bolýar. Birinji söwüşi 1804-1813 ýyllarda Rusya ýeňe we neme bolýar? Gülistan anlaşmasy, paragatçylykla anlaşma baglaşýarlar we nemenin Gündoğar Ermenistanyň bir kısmy Rusya imperiýasyna geçýär. Ondan soň ikinji Rusya Persiya söwüşi bolýar 1826-1828 ýyllarda. Bu ikinji uruşda ýa Türkmençay anlaşmasy bilen bütün Gündoğar Ermenistan Rusya imperiýasyna geçýär. Bu uruşda Rus imperiýasynyň ýeňmesi Günorta Kafkazda özüniň pozisiýasyny berkitýär. Öz hasabyna geçirmez Rus imperiyası hem Ermenistany özünün imperiyasına integrasiýasyna başlaýar. 1917-nji ýylda Rus imperiyasının dağılması bilen Günorta Kafkaz döwletleri bir federasiýa döwletler. Günorta Kafkaz Demokratik Respublikasynyň federasiýalary diýip, ýöne bu federasiýanyň bir kaýlyk ömrü bolýar we dagaýa. Ýani 1920-21-nji ýyllarda Günorta Kafkazyň respublikalary bolşeviklaryň, ýani Gyzyl bolşeviklaryň Gyzyl goşunynyň tarapyndan basyrylyp alınýar. Bolşeviklaryň gelmesi bir regionda Günorta Kafkaz Sowet Sosialistik Respublikalaryň federasiýasyny döredýär. Ýöne 1936-njy ýylda bu federasiýa ýatyrylýar we federasiýa bu däkiler, ýani bu üç respublika SSR-iň bir respublikasy hökmünde SSR-iň hataryna gelýär. Indi bolşeviklaryň gelmegi bilen Ermenistanyň çilesi başlaýar. Bütün ýanky şowat SSR-iň hasabyna giren respublikalaryň kýana Ermenistanyň hem çilesi başlaýar. Endi Rus imperiýasy ondan soň bolşevikler gelýär. Bolşevikler gelen wagtdan bitti paragatçylygy getirdik diýip gelýärler da. Muňa inanan Ermenistanyň köpüsi nemetýär? Birinde bir öz ýarly bir respublika gurarsa nemeti bilen arzuwy bilen arzuw bolýar daýer kimin içinde ýöne 30-njy ýyllardan başlap kollektivizasiýa we onuň arkasyndanam gyzyl terror ýagny Staliniň repressiýalary başlaýar.
bu kollektivizasiya we repressiya bu iki proses bir-birine bağlı bir proses olup gaty ulur ýitge, ölüme we tragediýa getirýär. Diňe bir bu Ermenistana ýa-da Kafkaz ýurtlaryna däl, bütün şowat SSR-iň hatarına giren respublikasynyň hemmesine de bir tragediýa getirýär. Endi kollektivizasiýa 30-njy we 40-njy ýyllaryň arasynda bolýar we ýa 40-njy ýyllarda 98%-dan hem köp daýhan hojalyklaryň ýer eýetiniň, mal mülk eýetiniň şo hojalyklary içine alýar. Zor bilen bu daýhanyň maly, ýeri elinden alınýar. Açlyga tezewar edilýär. Köp nemeler garşy duranken bolýar. Onda da şu daglyk raýonlarda gatken garşy durmalar bolýar. Ýöne bular bastyrylyp ýatyrylýar. Elbetde Orta Aziýada bolşýan kulaklar diýip köpsi sürgüne uğradylýar. Köp adam nemelerde atylyp öldürilýär. Durşuna duran ýerlerinde kän adam ustahanalarda çüredilýär. Gaty açlyga we köp adamlar şo wagt emigrasiýa, köp ermeniler hem emigrasiýa etýär daşary ýurtlara. Bu nemelerden, bu baş proseslerden uzak gitmek üçin. Onun bilen paralel bir şekilde 37-38-nji ýyllarda Staliniň repressiýalary başlaýar we bu Staliniň repressiýalary ermeni intelligensiýasynyň aglabasyny ýok etýär. Onlarca nemeler Ermenistanyň aýdan adamlary ýok edilýär. Gulaklarda, türmelerde çüredilýär, atylýar, onlarçasy ýok edilýär. Hasta milliýetçi bolan nemeler adamlar ýok edilýär. Hatda Ermenistanda bu Staliniň repressiýalarynyň wagşyçylyklaryny görkezden muzeýler hem bar. Ýagny ruslaryň bize parahatçylyk bilen geldik diýen lozungy ýalana çykýan. Maňa bir bil baglan, indi hakyky özerklik bir döwlet bolaryn diýen Ermenistanyň beýleki respublikalar, ýani wagşy bir genosit diýsegem bolýar maňa başyndan geçirilýär. Şurada men duraýyn, siz bir dowam ediň, Merdan bey. Owa, indi şonu dowam edeýin men. Repressiýa ene Staliniň nemesi ermenilerin neden genosit diýen boljak da, iň aýdyň adamlaryny ýok edip Orta Aziýa, ýani şu wagtky Merkez Aziýa ýurtlaryna da dagadyp halklaryny Sibirden alyp gelýär, Sibirge goýar, şonuň silkalara ýeberenler bar. Şöyle internetde nemeler var da atılan fanlar var halkın. Repressiýa edilenleri 15 miňe ýakyn diýip görkezýär. Atılanlaram 4,5 miň urak diýip görkezýär. Indi 49'dan bäri gelsek 91-93 ýyllarda Birinji Karabağ bolup geçýär demänim. Durmuşunda, ýani Ermenistan ýurdunyň urnemesinde hereketiniň dowamında ýaşamak. Birinji Karabağ bolup geçýär. Bu taýda da böyle bir ýagdaý. İki tane halky uruşturýarlar, ýöne urşy taýda bir el bar da, Rus imperiýasynyň eli bar bu taýda. Ýani şol bir tarihçilaryň sözlerine görä, ýani Azerbaýjanly tarihçiň sözüne görä, Özbekistanda ýalňysmam toplantı geçýär, ýani Soýuzyň dagap
ejillen wagt ýyllary da şol dagap ýa Russiýanyň hem dörende ýyllary Sowat Graçow diýip harby ministri bolan Russiýa birinji. Şol Azerbaýjanlara näme diýýärdi? Karabağ meselesinde iza dönmeseňiz ýani ganyň sorsuňyz. Kan içi öz ganyňyzy özüňiz içersiň diýen nämäni berýärdi? Sözü yüzlenýär. Birinji Karabahyny özleri boýundan ele ýani Graçowyň aýtmak dediler bilen ýani Rus eli bilen edilen iş. Iki asuda parahada turan millet garşdyrýarlar da içine. Ondan soň ikinji Karabağ 2020-nji ýylda bolup geçe ikinji Karabağ uruşy onda da Karabağ bölegi näme geçer Azerbaýjanyň asyl ýerlerine ýygyna dolanma näme bolýardy ýygyna alýarlar Azerbaýjanlar. Indi şu taýda da ýene de Ruslarym ýani Rus imperiýanyň nämesi bar. Miratorski sigla diýip. Indi sen nirde ýerleşýän, seniň Russiýaň nirde Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda seniň näme goşunyň näme işi bar? Özüm iki tarabyň hem şöyle diplomatik ýollar bilen aýdan ýani käýerde güç görkezip Russiýanyň o taýdan gitmäne mejbur edýärler. Indi şöyle näme bar da bolup duran ýygyderli bolup duran hereket bar da Ermenistan topraklaryna Rus imperiýasy gelenden bäri Ermenistanyň halkyny gyrgynçylyga uğradypdyr. Ýani öz siýasatynda ulanýar da, ýani olara azatlyk getirmek üçin ýa döwlet gurup bermek üçin gelen nokta. Şol Eýranlar bilen uruş başlandan bäri böyle uruş başlandan bäri ýani Persiýa bilen ýani Eýranlaryň uşanlarynda da Ermenistany ortaga garşdyrýarlar, öz takbit ulanýar. Soňky repressiýalarda, genosidlarynda da ýene de Ermenistan, ermeni halkyny porýalaýar diýär Rus imperiýasy. Ösmezýäli, ýani gelişmezýäli integrasiýasyny aýrýar da, ýani döwlet düşünjeli adamlar, ilmi, bilimi adamlaryny ýok edýärler, atýarlar, sürgün edýärler. Ondan ýene aýan kaçmada birinji Karabağda da ýene Ermenistan halkyny ulanýarlar, tarap ikinji Karabağda diýene şey çek bolýar, ýene ikinji Karabağda bolan başa baran nokta. Indi Ermenistanyň şu wagtky Paşinyan, ýa premier minister Paşinyan bar. Şonuň öňkü premier minister, öňkü prezidentlerine gara ütüşk siýasat alyp barýardy indi. Goňşusy bilen ýa dünýäň ýüzi bilen gatnaşyklaryny giňişledip, öz ýurduny gelişdirmekde, öz ýurduny asuda saklamakda dünýä açylyp başlatdy diýip. Indi şu aýyň ahyrynda Azerbaýjan prezidenti bilen Ermenistanyň premier ministri görüşme näme diýerler da görüşmäne karar kabul edipdirler. Onuň 20-nji nämede 20-nji maýda ýok iýunda 20-nji iýunda Türkiýede gelip gitdi. Türkiýe Cumhuriyetine de gelip gitdi. Paşinyan. 93-nji ýyldan bäri Türkiýe bilen Türkiýe Cumhuriyeti aralary emette kesilipdi. Birinji Karabağdan da. Ýöne senediň 90-njy ýylynda bärde de 20 ýyldan soň Ermenistan dünýä açyp başlady, goňşular bilen arasyny sarlap başlady. Bärde bir çetinden hem seyretsek
Rus imperiyeti bilen, yani şu wagtda Rus Federasyonu bilen arany açyp başlady. Indi bu näçin arany açar? Bu neçelle ta Rus imperiyetinin näme barandan bäri, yani Ermenistan barandan bäri indi 200 ýyl diýip bolsaň, soňky bir ýylyň içinde näçin Ermenistan Rus Federasyonyna arany açyp başlady. Şöyle sonra ýüze çykýardy. Ermeni halky akyllandymy? Şöyle bolýar, sada dilde aýdanda. Ýa-da başyna Ermeni halkynyň başyna akylly adamlar, döwlet garaýşly, döwlet akylly bolan adamlar geldimi? Ýa-da bu neçel Rus Federasiýasynyň kuklasy bolup, yani şolaryň siýasatynda oýunjak bolup oýnap berenne Ermeni halky akly ýetirdimi? Bir giden sorawlar ýüze çykýar. Ýaly bu hakda başga näme diýip bilerse, Ermenistanyň, ýani Ýewropada açylyp başlamagy bar bärde. Ýani Fransiýada da gitdi, Fransiýa gelip oturşy, Amerika bilen ara baglanşyk gurmap başlaýşy. Ondan soňra Azerbaýjan bilen ara baglanşyk nemesi girmeli, siýasy gatnaşyklara girmeli, goşçuluk gatnaşyklar. Türkiýe Cumhuriyeti bilen ýene-de şonuň ýaly gatnaşyga girip başlamady. Geçen ýylky Ceneva'da Ýewropada çykyş edýär. Bu taýdan baryp dünýä ýüzünde şöyle mesaj berýärdi, ýani Ermenistan ýurdy, ýani döwlet guruluşy indi siýasy garaşyny ütgetjekdigini diýen ýaly şöyle näme berýärdi, mesaj berýärdi dünýäge. Ýani bizinde Rus Federasiýasynyň kuklasy bolmakdan çykmakçy siýasy ikrarlylygymyzy görkezmekçi diýen ýaly näme berýärdi, mesaj berýär. Ýani özüne dönmekçi. Bu indi soňky Rus Federasiýasynyň edilen bir ýalňyşlygy bar da şu neçele. Hemişe de ol döwründaky memeleri, ýurtlary basyp almak, bu üçülen edip görmek, mydam öz bähbidine ulanmak, başyny ýakyn tarihden alsa Ukraina parahat asyda oturan, ýa özerkli bolmak isleýän Ukraina halkynyň üstüne çolmasy. Bu ýerde öz halkyndan daşary Orta Aziýanyň halkynyň ulanmasy, ýani satellitleriniň watandaşlarynyň ulanmasy Ukraina'ya garşy. Ondan soň Azerbaýjan bilen ene bir hep tonlukda Azerbaýjan döwlet bilen döwlet guruluşlary bilen ters gelmegi. Bärde Günörtü Kawkasyanyň siýasy ikrarlylygynyň ütgemegi görnýärdi açyk. Indi bu näme diýmek bolýar? Ýani halklaryň oýanma wagty geldimi? Ýa-da öz erkinlik isleýän demesi, erkinlik isleýän siýasatyny alyp barışlary bar. Buna indi her kim öz düşünjesini ýa-da bir pikirini berip durmaly bolýar. Kawkasyýa bolanda da, Günörtü Kawkasyýa bolanda da heme goňşy ýurtdan bolýar, heme bu neçelle Russiýa Federasiýasynyň golasyndaky, ýani ýeňil dil bilen aýdanda satelit, ýani hakyky dil bilen aýdanda Rus Federasiýasynyň kuklasy hökmünde bolup gelen da, ýani şu wagt Türkmenistan häzirem kuklalygyndan çykjak geldik ýaşaýarlar. Arada Lavrov gelip bir giden şertnama baglaşdy. Iqtisady, kultural, ýani medeni,
Gumanitar ýa-da şeýle birden näme aslında da istada Azerbaýjandan soň Ermenistanam bir özüniň agramyny berip başlatdy. Şeýle erkinlik açyp demesinde meselesinde. Bugün Abdurrahman Bahat diýjekdim. Tamam Merdan Bey. Az önce aydık geçtiniz de birinci Karabağ Söweşi ve ikinci Karabağ Söweşi deyip. Birinci Karabağ Söweşinde Azerbayjanyň nähili haldadygyny bilýärdik. Onu özara gürüňdeşlikde de zatda da aydık geçipdik. Ýöne ikinci Karabağ Söweşi näme üçin ortağa çykdy? Näme üçin şoňa gereklilik duýuldy? Şo taýda Karabağda kim bardy? Hani Russiýanyň neme Miratvorski sila diýilip atlandyrýan nemeleri bardyr, eskerleri bardyr. Şolar näme üçin şo taýda birinji Karabağ Söweşinden soň bir arada belli ki ikinji Söweş çykan bolsa, arada bir mesele bar eken. Şo meseleni näme üçin şu wagta çenli çözmendir? Näme diýler? Üstüwastyrılan konfliktler diýen islam wagty materialda, borjak görer realda. Yani bu ýagdaý bular Ferganada da, yani Özbekistan da etdiler. 85-nji ýyl mukat. Ondan soň häzir ene geçen ýyl öňüňem Tajikistan we Kyrgyzstanyň arasynda da Kuwuňda bolan çakmışyklar var da harby çakmışyklar Kuwuňda. Şu taýda Tajikistan we Kyrgyzstana sine diýen bolyn bir owanyň içinden geçirdirler graniti. Neme terkedi. Köçäň ortasyndan geçýär. Bu tarapynda Tajikistanyň halky, bu tarapynda Kyrgyzstan halky. Ýene de suwam ýene şonuň ýaly bolupdy. O taýda dağdan gelýän bir neme bar da. Ewaden derýajyk bar şonuň üstünde. Indi şolar hemme menen Karabağ hem şol Ferganadam şol Kyrgyzstan bilen Tajikistan arasyndaky mesele terkedem. Şolar hemmesi yani Rus imperiýanyň eden oýunlary da yani iki wagşyny öz elleri bilen mudama uşar ýaly edip goýarlar da yani. Ýa-ni soň kaptandan ödem geljek de mesele lalaşdyrjak näme etjek diýip. Ýa-ni Miratvorski sila diýär. Şeýle öz näme getirjek. Yani. Ýöne Bunyň häsiýetine aýdyk. Yani iki ýurdu uruşdurýar. Meselem Kazakstan bilen Tajikistan bilen Kyrgyzstan uruşdurýar. We iki ýurt ejizleýär. Gowy. Hal bir näme iň batyr oglanlary, ýigitleri, gyzlary ölýär. Ondan soň elindäki barja ýaraglar tükenýär. Bu ejizlanyň halklaryň üstüne gelýär da nämen sizi ilalaşdyrjak näme etenok, näme etenok. Birine su veren ola, birine pul veren ola, gara ikisine hem özüne bakma edip, neme dowam ettirmek üçin edilen oýunlar da bular. birine ýarag berýär. Birinji Karabağda şonlaly edipdirler. Bara o tarapdan arkadan ýar birine ýarag berýär, o tarapdan arkadan birine berteler. Kömek edýär, ikisi uşar ýaly, ýani halklar bir-birini ýigrenip meseleni, esas meseleni görülmez ýaly, gerek wagty olur, ulanıp biler ýaly ýagdaý döredýär. Indi birinji Karabağ Söweşinde kömek edipdir şoň ýaly arkasynda durupdyrlar. Ýöne ikinji Karabağ Söweşinde näme üçin Ermenistanyň arkasynda durmady? Russiýa. Bolmasa ODKB diýilen bir neme bileleşigi bar buların. Organizasiýa kollektiwnego bezopasnosti diýilen bir nemesi bar. Özara bir neme çay işleyen bir yerleri. Üçüncü bir döwletiň çözan ýagdaýynda ODKB hökman, ODKB üye zatlary, döwletler hökman şonuň goragyna gelýärmeldi. Zat boýunça, kontrakt boýunça ODKB-nyň agzalary hökman goragyna gelýärmeldi. Ýöne näme üçindir ODKB ikinji Karabağ Söweşinde bu işe goşulmady?
Bolmasa Putin'in keyfine de neme däl de. Hani islesen beren, islemesen bermerin diýip şoň ýalam diýip diýer ýaly bir ýagdaý däl de. O da kaba diýmek bir kollektiwni bir özara şertnama bar diýmek. Şo şertnama näme üçin bagly galmadylar bular? Ya bu Paşinyan bulara nem etmedimi? Yerine çala agdardymy, näme etdi? Edi şöyle de bular ikinci Karabağ'da söyleme nazikliğine edip da medyadan fiine sorulan gazetlerden başta bular garşylyk görkezdi yani Karabağ'da doğru değil mi? Ermeni tarafı. Ondan soň Paşinyan akıllanan olmaly. Şöyle diýip düşünýär. Ýa häzir asıl yer toprak nämen kada Azerbaýjanyň topragy. Indi ýene şonu Karabağda ýene uruş bolup Ruslaryň kömegini alyp Azerbaýjanlar ýa püskürtip diýende o taýda mesele ýene çözülen nokta. Ýene de 5 ýyldan, 10 ýyldan, 20 ýyldan öňe ýüze çykyp durjak o taýda mesele. Ýani oýunyň nemesi ruhun kuklasyny bolmaktan çykmak isläni bolmaly da Paşinyan. Yani döwlet akly işlän bolmaly şo bir tak getirýär ýa beýninde soň işläp durýar ýa beýni işläp bar. Şoňka akyllanan bolmaly da. Şonuň ýaly bir mysal nemede de bar. Ýene şu Kavkazdan neme bir döwlet Gürcistan. Onuň bir bölegi basylyp alındy. Hatta 2 nokatda şoň ýaly. Abhaziýa, birem Severny Osetiýa. Indi bu ýerde hopsuzlygy kim üçin etýär? Gelýe de Orsun ýene Miratvorskiy sila diýenleri neme diýär? Şo taýda hopsuzlygy neme diýär? Saklayanlar diýilip aýdylýar da. Ýöne häzirki o taýynyň hökümeti Gürcistan näme üçindir öz watandaşyna karşı işleýär. Indi Ermenistanda zat bolan bolsa, Moskwa tawyn bolýan bir ýönetiji bolsa, kömek gelermidi? İkinci Karabağ söwbeşinde de. Ýa gelerdi. Gürcistan'da da şu wat pro-rasist neme hökümet bar da. Nahil diýýärden prezidentam premieram şol nemelerinkinde Rusýanlylar diýýärler. Adam aýratyn bir döwlet, aýratyn bir ýurt diýýärden aýratyn ülke üstünde ýaşaýan. Aýlanyp näme üçin Ruslar gönden gelip kimsen çağırdı o başka bir memleketine. Neme? Abhaziýa nemeň içinde de, Gürcistan içinde de. Näme üçin ol sen öz üçin meselesine gelýände sen goşulýar. Russiýadan. Ýokarlardan vertolyot getip tank getirýän. Senin ne işin var o taýda? Ine arada Ermenistan'da nemede orkeşek boldy näme? Betnaýry neme agdaly çykmy? Bularyň popu bara apos. Doğru. Owa. Bularym neme Paşinyan halk dönüňi, watan dönüňi näme dip neme hökümet öz elimize almaly dip birden nemeler aýdyp halky güýçürüp ýani bulam Rus Federasiýasynyň elinde bolmaly da işinde. Ýani bular wagtynda öňüni aldylar. Ermenistan hökümeti munyň öňüni aldy. Görüp bildi da näme degini. O aýdýan adamyň nähili baglanyşy bar neme Russiýa diýip soralanda RPC-niň neme kilisesi bardyr. Russiýanyň kiliseleri nemesi. Şo taýdan baglanyşy bardygy eýem birinji minutlaryndan belli boldy da. Tutuklama başlanandan bäri, tutulup başlananlarından bäri bir gelip
nemetmedi kaldı. Var edip bilýän nemesini, hibrit oyunlaryny edip bilýärler. Hawa. Indi şüňe şol oýuny alypdy da nemäni. Harby nemesine goşunna çykarmana mejbur boldy. Bir tarapdan Azerbaýjan gysdy, Azerbaýjanyň milli goşuny gysdy, bir tarapdan Paşinyan sen bize gerek geldi. Doğru değil mi? Neme? İsçerpin dedi. Konflikt isçerpin. İş neme? Mesela bu tornuklu çözüldü dedi. Ama durmana hak yok da alam. Mecburi ya da eline çıkaydılar. Ondan sonra dinle sol içerideki Mollalar var. Mollaların mı KGB'nin işgardығы, yani şu vatki FSB. Dinle sol kaldı indi. Rusya'nın eli kalmadı da indi nemen içinde Ermenistan. Yani 5. kolonnasam yok bu tayda. Yoksa şolardan 5. kolonnası olsa da jurnalistler deydi ya da deputatlar deydi şolar karşıdına birden gozgolan ederdiler, kalmalı tutulurlar. Premier Minister Pashinyan'ın karşıdına. Öyle düşünüyorum. Neme şu atki Türkmenistan'da da Morla sumakların nemelere işleyişleri aldı mahkeme işler. Edil özü. Ve niye şol Hitrovka'daki Aymurat Hacı diýanlara türmelerde da yani içeride oturup çıkıptır diýmek şu taýda işlenen olmaly. Gelen soň öz dili bilen aýtýar yani halkyň ulugyny men oturýar näme mescidin içinde. Akyllyca bolun, öýdüň derslerlerde görünmäň. Ene bizde milli howpsuzlygyň işgärler bilen ýa-ni maslahat etdik, näme etdik. Öz dilinden aýdyp özüniň näme digini. KGB işleýän, mahkeme işleýän. Onun ýaly bular. Yani Ermenistan ulakan halkam yok. 3 milyon gowrak halky var. Sadi bolup Neutgaldan işlenmedik. Bar yataklar var diye ýöne işlenmedik. Onu ýöne kömür diýdi, mis diýdi, demir polat. Bunun ýaly dag nimeleri ýöne spirit içkileri var. Eksport edýän. Yurttaşyndan import etmene de näme hojalyklara, näme gerek bolar döwlet üçin, näme gerek bolar şonuň ýaldaşlar import edip bilýär da. Dünýäňiz bilen gatnaşyklar bar. Indi bir Erkana öz başdaky ýurt bolanyň soň Ermenistanam döwlet höküminde, döwlet guruluşlary höküminde öz ösüşini, gelişmesini, öz bähridine alyp barmagy näme dogry bolýar da edil şu wagtky alyp barýan syýasaty. Ne Azerbaýjanam baş galdyryp şoň agalygyndan çykmak isleýändigini signallaryny berip başlady da. Ýöne bu ermenilerden bir näme plus tarapy bar. Russiýa bilen gönüden göne zady ýok, synyry ýok. Serhet çizgisi ýok gönüden göne. Ýöne bir ejiz halka bar bu taýda, Gürjistan ýene. Russiýanyň tarapdary bolan soň hökümeti şo taýdan bir howp gelip biler. Näme üçin diýende Russiýa gönüden göne harby çaknyşyga girmez. Diňe diversiýalar bilen, hibrit uruşlar bilen özüniň zadyny ýöretjek bolýar, özüniň sözüni ýöretjek bolýar bir nemede. Şoň üçin gönüden göne serhediniň bolmazlygy bir tarapdan nemesi bularyň peýdasyna. Serhedi bozup geçip ýurdun içinde diversiýalar düzenlemezler. Bir şu taýdan howpsuzlyk nemesi bar. Plusu bar diýeýin. Şol Fergana olaylaryndaky edişleri alda yani içinde halklary öýda
Dakatypdyr ýa-da bunun ýallatlarlan garşdyrmasalar iki oňşyň ara. Hayatdan söz aljak boldum ka. Yok şol KGB'nın şol belli nemeleri var da, taktikleri var da. Şu nemeni, mesela batyp alan bäri şu öňkü SSR-iň tatarına giren respublikalar basyp alan bäri şo bir nemeti bardyr. Neme diýil ýa-ni razdeляй власти diýer. Şu bir taktikalary bar bularyň. Bular şu granitsalaryny искусственно granitsa çizýärler ki ýanky granitsalary ýörüýte. Ine şol Fergana dolinasyndäki neme araçaklar bardyr. Özbegistany, Kyrgyzstan, Täjikistan bir-biriniň içine sokup şo ýerde ýörüýte neme doňdurulan bir konflikt goýýarlar da. Erti bir gün ýani gerek wagty şo ýerde pukurda çakyp goýup şo ýerde bir konflikt çykarmak üçin. Edil şonyak bir bölge nemede de var. Günorta Kavkazda da var. Mesela nemenin Azerbaycan ve Nahiçevan vardır. Nahiçevan Azerbaycan'ın içindeki avtonom bir nemedir. Bölgedir. Şoların arasında Ermenistan'ın bir bölgesi vardır. Sünit oblasti vardır. Edil şonyanak araçakları bir-birinin içine sokup ondan soň şo ýerde kukur çakyp neme çykarýar. Konflikt çıkarması. Ondan soň milletleriň deportasiýasy bardyr. O ýöre, bir ýere o milleti o ýöre göçür. Bu milleti bu ýerine deportasiýa göçür. Bir-biriniň arasynda etnik bir konflikt çıkar. Ondan soň araçy olarak gel. Şol bir ullanýan nemeleri taktikler diýjek bolýanda. Şimdi şöyle de bir zat var. Yani Rus Federasyasy Taliban'a yani bir terör topar da Taliban ýurdun häkimetini basyp alyp halka garşy halkyna zulüm edip ber gyzganlar okudan demedip hukuklaryny kesip okudan aýryp aýdym sazy ýok edip kara jurnalistikany ýok edip söýdüp beren bir nämeli terör topary resmi taýdan kabul etdi da yani Rus Federasyasy. Indi bu näme üçin edýär diýip düşünýär, men şöyle düşünýär ýani. Merkez Aziýada şu wagt Özbegistan nemesi güýçli. Harby taýdan güýçli bolupdy. Ondan soň merkez taýda millilik nemeler, duýgular oýanypdy. Russiýanyň nämedigini düşünüp başladylar halky. Indi Merkez Aziýada ýuwaş-ýuwaş aýrylmaly da nemeden Rus Federasyasyndan indi Talibanlary terör topary resmi taýdan kabul edip ikrar edip gorkulma nemesi bardyr. Türkmenistanda gorkulýar. Elem Hudaýa şükür asuda asmanymyz var. Taliban çolsa näder? Ruslar bizi gorap dur. Gitmehemeniň bir mışmış nemesi var. Mışmış var da halkyň arasynda. Ne şol nemeni ýene de oýna gyzdyrjak bolýarlar mukadip düşünýärler. Bola Talibanda iki tane balakly elinde avtomat var eken. Hani senin goşunyň Türkmenistanyň goşuny. Tarp edip odan ýörek berkälýär. 9-njy maýda Baydak bayramda da hatta hani olar hiç ýaranokmy? Ya-da meniň uçagym bar, meniň vertolýotum bar diýip demedip. Odan maşinler görkezip hani olar. Näçe sen nemeden gorkmaly? Haýsam bolsa bir terör topardan gorkup durmaly. Çinde bu regionlaryň içinde iň oňulmasy neme Türkmenistanyň kuklary bolup durdy. Her kim bilen neme şertnama baglaşarlar, ýöne birinde de durmalylar. Bir polowlarlyk boljak bolsa, bar bolar. Kulaklamaly bolsa diýip. Olmasa ýok. Şertnama diýdiň de indi şu taýda men bir ýadyma düşen bir wakany aýdyp bereýin. Ýakynda Hankendi şäherinde Azerbaýjanda
ekonomik forum geçirildi. Şo Hmm. taýda bütün döwletlerin zady bar. Prezidentleri bar. Şol sanda hem Demirgazyk Kipr Cumhuriyetiniň prezidenti barypdyr. Ýöne Türkmenistandan gatnaşan adam Daşary işler ministri Raşid Meredow. Diýmek, O, sende prezidentiň ýokmy? Ýani bu näme diýmek? Türkmenistanda prezident ýok diýmek. Diňe şu terörist toparlar jogap berýär bütün ara gatnaşyk işlerine. Yok, men bir tarap yine başka zat deyip onun aşağına gizlenecek bolsalaram hani nemede İslam Devletleri konferensiyası geçirilip de Kazan'da arka dağlara gidip gatnaşdy. Şonda bir o, taraplığı bozulmaya da bu tayda gelende bir taraplığı bozulýar ka. yok, şöyle Özüne göre ulanýarlar. Çıkarına göre ulanýarlar. Sende de bana şöyle düşünýän. Boş gepler gaýtmaly, odan kastym bir süýji ağzyndan balaktyr gaýtmalarynda Uluberdi Muhammed Fura diýerler etken bolar. Onsoň söz berip bir iş etmeli boljak bolsa nemesi bar da bularyň şagaly neme. Meredow Daşary işler ministri bolup göre. Şonu Fura diýerler da. Yerine görerak neme diýerler da bular. Hereket edýärler. Näz Meredow şu taýyk baran bilen hoş bor diýen bilen sözündedir olmaz. Oňa mowurgasy ýok, oňa sözi ýok. Yok, sözünde durmagy bir ýana. O taýda sorag bererler ha. Sen näme üçin şu taýda Demirgazyk Kipri işgalci bir, basıp alıcı bir tarap ýaly görkezýän neme kanuna gol çektiň diýer. Türkiýe Devletler Birleşiginiň agzasy hökmünde. Syňça agzasy hökmünde. Sen näme üçin şu taýda gol çektiň diýip sorarlar. Soň bu Serdar Berdimuhammedow barsa o taýda iki sözüň başyny çatyp bilmeýän samsyklyk ortağa çykarda. Ay uy diýer bir zat diýer samsyklyk ortağa çykar diýip şu şagaly uradan bolmalylar da. Çek dediler, men hem çektim diýip durarym kaya. Şoňaly bolmaly. O. Bular var ha neme özleriniň ankowlugy bilen bir giden halky neme tutular da bir prosesden alqalyp tutular da. Hem nemäniň bir erkinlige çykmagy prosesi bu da zat o Amerika Aziýada Kawkasya'da başlady. Bunu tapap. Endi böyle Merkez Aziýa çyrajak bolupdy. Şoň aýanyna nasıl tutdy? Hem öz halkyna ziýan edip, hem o neme regiona ziýan edip. Ine şu Kavkaz diýen de pikiriň bölýänimdir. Ýöne şu belli bir ugra tarap hereket edeli. Kavkazda ine iki sany halky bir-birine garşy bolanýardy. Misal üçin ine Ermenistana birinji Karabağ söwüşinde kömek etdi. Arkasynda durdy, ýarag berdi, zat etdi. Azerbaýjana garşy bolandy. Ýöne soň ikinji gezek nemeden de şol uruş ortağa çykanda Azerbaýjanyň indi bu gezek Ermenistany cezalandyrmak üçin nemetdi. Yani şol taýa kömek etmedi. Ermenistan'ı Azerbaycan'ın üstü bilen cezalandırdı. Yani häli şu güneçelli bir halkı beýle halkı ezmek üçin ulanýardy. Ýöne indi iki halk hem oýandy Azerbaycan zatlary soň habarlary dinläp oturýarys. Belli bir neme özüne strategik ýol çizan. Näme bolsa da şu Russiýanyň orbitasyndan çykmaly, öz ýoluny çizmeli diýip indi gezek geldi Ermenistan'a. Ermenistan hem şöyle Paşinyan
Kremlin öňünde egilen ýok, dik dur olam. Ýöne şu dik durany üçinem onu cezalandyrmak istedi Putin. Ýöne bu gezegem nemetdiler, özara ılalaşyk nemetdiler. Aramızda hiç hile düşünüşmezlik yok. Indi Miratvorski sila diýilen zada hiç gerek yok diýip bu gezek orsun götüne dep koýberdiler. Bu gezek oýnajak oýny özüne tersi işledi Russiýany. Ýok. Näme Russiýa pikir etdi, Azerbaýjan gystyryp aýagyma ýykylyp geler. Ermeni näme Paşinyan, Paşinyan aýagylar. Menem oňa bäden kömek edýän kişim bolup, çagyrlan kişim bolup, hem de o näme şol? O da kabeme, şonuň näme? Ne gorýan kişi bolup, indi öz hereketlerini kanunlaşdyrýarlar da, ýani şonuň ýaly ýerlerde bir-birimize kömek etmeli, näme etmeli diýip. O näme bolmady, gerek geldi. Yani siyasi oyunda utuldu da. Buyurun. Demek Rusya olmasa bu iki halkın arasında hiç bir konflikt bolmadan da özleri aralarında anlaşıp bilýär demek. Edil özü. Doğru. İki oňşol oturarsın da döwlet akylly bolar da sen başyňda anlaş, näme diýip bilmersiň, anlaşyp bilmersiň. Şu neçele Ermenistanyň näme bolup geldi. Yani İran bahanat bilen Ermenistan şu neçele ulan geldi doğrudan soň Azerbaýjan bahanaty soň arasynda kızıllar bolup geldiler Rus imperiýasy. Başta onan aklar bolup geldiler garas Ermenistana. Haly galmada ýol durdur da Rus Federasiýasy. Demek ýurdun başyna bir döwlet akly geldi, halkam akyllandy. Şol ne arada ne mesem toplantı geçýärdi, halk köçe çykypdyr bolýan. Bizim nämämidi halklamady ýürüýte uruşturjak bolýarlar, ýani Russiýa näme diýerler dep Rus Federasiýasyna. Ýa-da ol pop nämeden de aýaklanma galdyrjak bolanda Ermenistanyň içinde. Ýene-de şonu halky görüp bilýär da, ýani bu Ruslaryň işi diýip. Owa bolmasa halk ayaklanmazmy şo taýda ýalňyş bir iş edilen bolsa. Demek halkam görüp bilýär. O halka aydınlandı demek. Bolmasa ýene şu Rus KGB-nyň taktiklarynyň biri da ýan kaçmaýanak ýa granitsany çyşymlaşdyrar ýa separatistik bar ýa-da etnik konflikt döredер ýa-da meniň şo ýerde öz näme adamlarym bar diýip Pridnestrovýa bar, Moldowiýada ýa Ukrainadaky ýa meniň öz adamlarym bar, goramaly diýip girer. Ýa-da iki nämäni uruşdurar, arasyna arasy bolup girer. Ýa-da dinim bar, meniň prawaslawy nämelerim bar diýip girer. Şu taktiklary bilen aralary bulap, ortalykda bir konflikt çykaryp, gelip araçy bolan bolup, gelip goşulyp, ortalygy bulaşdyryp beren bir näme bar da. KGB bar. Endi şu ýerde nämäni atlatym gelýär da, araçak diýen wagtda. Bizine Türkmenistanyň ne derejede aydın adamlarymyz bar eken. Gaýly Satabaýew, Nederbay, Aytak we olaryň egindeşleri ýany adamlar ne derece akıllıca nämäni biziň araçaklary çydypdyrlar. Şol Kokand emirligi, Hiva hanlygynyň bir kysmyny alynýar Türkmenistanyň nemesine asamna şonda nähili akıllıca geçirilen araçaklar var. Şo ýerde Türkmen nemeleriniň oturumly ýerlerini alyp diňe. Alyp akıllıca çyzylan araçaklar we bugün biz hiç bir goňşularymyz bilen hiç hili näme konflikt ýaşanmak. Nähili aydyn insanlarymyz, aydyn adamlarymyz bardy we ne dip bulary ýok etdiler we gel bugün Türkmenistanyň başyna gelip oturan adamlara teretdi. Gaty näme berejek.
acı verici. Owa. Türkmenistanyň respublika ýani jumhuriýet bolmagyny sebäp bolan adamlar da aşakdan sonra ýazýarlarmy? Yazılanlar köplenç ve pikirlerini paylaşýarlar. Ayşenur hanım yazıpdyr. Şu pursaty türkmenler hem sypdyrmaly däl diýe. Owa. Pursat şu wagt gelip durdy. Siyasi ikrarlılık gerekdir. Türkmenler mesel rejiminde diýen şu wagt. Ýöne özüň hukukla bolarsyň da lawrağynda ılgap ýedip bilipdir barsyň da sen nädip onuň siyasi ikrarlygyny. Onun üçin näme diýip oňurga gerek diýär. Ine şu zada tema ýakynrak bir sorak beripdirler da. Türkmenistandaky hökümet sumaklary näme saklap durka, orsuň aşagyndan çykmaklyk meselesinde diýe. Häzirki aýdyp geçen zatlaryny sorak görnüşinde beripdir. Näme saklap durka? Orsuň aşagyndan çykmaklyk meselesinde Türkmenistandaky hökümet sumaklary näme saklap dur diýe. Onuň üçin aýdyşyň ýaly bir oňurga gerek. Dik durup bilmek üçin. Owa. Bir giden oňurgasyz dik durup bilmez. Ol diňe iki ýol bar, onuňa näme üçin näme bilýär. Ýa oňurgaly bolmaly, ýa-da çekilmeli ortadan. Milli Halat Etişiň Komitetiniň gurucu meclisine ýol bermeli. O birinji variantda olarda oňurga bolmasaň o hereket edip bilmeýärler. Diňe ikinji variant galýar. Ýani bir san ýol bar bolar. Bularyň gitjek ýeri ýok, iki ortada näme bilmeýärler. O adam kostyum ýylpyldap duran daralan taşlar hiç da yaramýar onuň ýerleri. Halkyňam düşünmesi önemli daşýar da. Neşat Ermenistanyň nemesini aýdyp otyrys. Temasy. Sesim gelýärmi kamen? Owa. Ermenistanyň temasy gidip dur diýeli. Ermenistan şu seçim öňünde dur. Ya bagly bolmaly, ýa-da öderkli bolmaly. Öderkli bolmagyň bir bahaty bardyr. Öderklilik neme gazanylýandyr, ýöne ýere berilýän däldir. Gazanyp almalydyr ony. Şonuň üçin muny gazanmak üçin biziň geçmişi, tarihi geçmişi näme edildi, näme oýuldy, nädip ýok edildi biziň aýdyllarymyz meselem. Nädip bizi bu ýagdaýa getirildi? Bunyň hemmesini bilmemiz gerek. Bizine Milli Halat Etişiň Komiteti näçe ýyldan bäri şunu düşündirip gelýär halka. Halkama gaty kän bölegi gaty nemetdi göz açyldy, halkam göz açyldy we köpsi şu wagt bilýär nämedigini. Ve halkyň rolum gaty önemli berdi. Gaty rol oýnap bilýär. Serhetlerimiz Rus imperiýasy tarapyndan çizlenmasa da häzir aklymyza, pikirlenmegimize serhet çizip bilmezler diýe. Häzirki wagtda oňaly işler gaty kyn. Şonuň misaly hem ermeniler. Yıllardan beri. Ermenistan şu wagt gaty diplomatik taýdanam ýani dünýäni bizi bilen o ara gatnaşyklar edip barýar da. Ýoş-ýoşdan dünýä açylyp durdy. Russiýadan Rus imperiýasyndan ýoş-ýoş nemede çekil urady.
neme diýerler ha. Indi aýdan diýeni geçen ok bolyn Ermenistan garalap durandyr nemeler. Rus imperiýalynyň deputatlary, jurnalistleri ataqyp genedir garalap bilşini garalaýarlar da töhmet atyp. Ýöne indi Ermenistanyň mit var, yurttaşlar ýurt. Hemmeti yurttaşy. Taşar işler ministerligi. Kimse oturan ok, olam indi nota protestany, ýani dipnotany goşurýar pasollaryny Rus imperiýaty. Şoňa düşünýär bolan ok, bizi näme üçin garalaýan, näme üçin töhmet atýan, buňa çare görüň diýip biz garşy demäňe diýip. Şu neçeler edip bildimi? Paşyn näme? Nikol Paşinyan gelençe edip bilmedi şonu. Yani devlet aparatında yani devlet aklının dörendiğini görkezýärdi. O zatlar önemli. Misal üçin nemede 2020-nji ýyldan bäri Ermenistanyň Milli Mejlisiniň başlygynyň wezipesini ýerine ýetirýän Alen Roberti Simonyan Rus kanallaryny Ermenistanda gadagan edilmegine meclise teklif edýär. Yani Simonyan familiýasy size tanışydyr. Rus propagandasynyň öňde gelenleri gelýär şonu Rus propagandasynyň öňüne almak üçin teklif edýänem Alen Roberti Simonyan Ermenistanyň Milli Mejlisiniň başlygy şoň ýaly teklif bilen gelýär. Rus propagandasynyň öňüne almaly. Öňüne almak diýende Rus kanallaryny Ermenistanda gadagan etmeli. Näme üçin diýende ertirden akşama çenli gibrit uruşuna dowam edýär Russiýa. Ýaraw bilen başga zat bilen häzir uruş gazanlan ýok, onu bilýärler. Şoň üçin media tarapyna gaty üns berýärler. Media tarapynda da kim bar? Simonyan bar o da. Margarita Simonyan. Olam Simonyana gadagançylyk getirmeyi isleýär diýip analistler öz arasynda gülüp goýýar. Ýene bir gülüşýän zatlary bar. Eger sen bir nemäni Rus KGB'sine işleyen bir adamı deşifravat edecek bolsaň diye, şunu üstüne açacak bolsaň diye, şonu öz yurdunda çöp sokup gördü diye şoňa. Ýysy Moskwadan çykýan bolsa %100 şu Rus KGB'sine işleýändir diye. Poplarda da edil şoň ýaly boldy da. Poplar gözaltyna alındı, tutuklandı. Ýöne munyň ýysy Moskwadan çykyp başlady. Diýmek %100 şonuň nemesi aparatydyr. Owa çykyp Lavrov geplede neme dini değerlere neme diýerler diýip. Basça diýerler, neme diýerler diýip owadan geplemeler. Amma ular başga bir ýurduň dini değerlerine ne işin we başga bir ýurduň halkynyň aýtjak öz halky var dini değerme diýen. Ya bilmem. Gel adam ola jurnalistler da atlar çıkıp aýtdy. Gönül Lavrov'un özüne aýtışyna derdi. Demek goýjanna degen bolmaly. İnsan konemesi bolmaly da yani. İnsan taýajak yani taktika iş var. Özüm elinde oyuncak kan bolsa gubernatörler geplerdi. Ana Türkmenistanyň aşyryna gubernatörler gepler, Astrahanyň gubernatory. O jurnalistler var, propagandonlary var. Olar geplerdi. Yani ellerinde oyuncak kan bolsa. Yok aýlanýar Lavrov'un özü gepler. Neme bir döwletiň ikinji adamsy diýip aýdyn. Demek insan kötü taýana ende uzatyan taýan döwüp görýärler. Onuň uçanýanyna olam çykyp gepler durbilen o. Yani imperski bir gurur var da bu neçeler edekkezdi 200 ýyllar Ermenistanda. Nawa. Neme RPC kemige dayandy diýär, şo boldy. Awa. RPC Ruski Pravoslavny Cerkwi diýilendir, ýalňyşmaýan bolsam. Şonda baş nemeleri FSB'den goýulýardy. Ola anyk
Hemme kim bilýär onu. O ýaşaryp ýören zatlaram däl. Ýöne gelip şu nemäne Ermenistandakyny tutulanda Moskwadan iyisi çıkması onun gaty şüpheye goýandyrýan bir neme. Owa. Owa. Agentimizi tuttular diýip aladylanan bolunmasynlar. Owa. Aladan masa bolan noktasy ertek güni bir agentten ulansalar onam tarabam salmasa böyle agentler hem ene Türkmenistan'daki agentler zatlaram nemet gidecek da kizat edecekler da eýerlerine yok. Bunu men sana hizmet ettim. Men sana ýalyn edem. Senin bugün meni goramasan men sana işlejek geldik bilýär onlar. Doğru dämi? Onun için Doğru. asady da adany öýüne getirip böler awlar. Ya Ukraina'daky nemäni öňkü prezidentlerini, kaç gaýdan prezident bar ha? Öz ýurdunda saklar. Ýöletende neme bar? Gulam Resul diýip Awganistandan gelen Russiýanyň agentligini hemme sen bilýär. Ýöletenin içinde. Ene ýöletenin mahkeme bolýan bolsa milli howpsuzlyk näme üçin şonu gawap bilenok? Elin arkasyna daň bilenok. Ýaýaplap duran emellerin nähili. Ýaýaplap duran meret fa wagty owadan gepleýän baş iş başarmaýan bul meclisiňe eswa burnun sokup hemmeri. O prezident diýilen zat da geplep bilenok. Şonuň ýaly başyndakylar, şonuň ýaly bolsa ýöletende mahkeme näme ýerden iş gelsin? Sen başga bir ýeriň şpion bolarsyň da sen ýöleteniň KGB-niň içine girersiň de üstlerine gaýgaryp aýdasyň gelen, aýdyp diýesiň gelen diýip öýdüp bilersiňmi? Özüňe Awganistandan başgalaryň bilen gaçyp geldiň o taýda öldürilmejek bol. Ýene de Türkmenistana syndyň näçe ýyl Türk Tajikistanyň gelen türkmenleriň içinde näçe ýyl ýaşadyň. Birden geldiň de sen ýöletende bir ýuwaşada bir gömgög duran şagaryň içinde geldiň de birden pullandyň, birden aýal üstüne aýal edindiň, güýj üstüne güýj edindiň. Näil bolar? Ermenistanda ana onuň ýaly etkeni iň soňguja nemesini ulandylar. Biri çöplendirler bar nemelerini, Moskwanyň bar adamlar. Bular ýene Türkmen döwletiniň, ýani türkmenleriň başyna da geçipdirler, getiripdirler. Owadan kastum meşip ýaýaplaşyp günüňe gaýyldy. Ýaýaplaşyp bersinler bilen gitjek ýeri ýok. Proses başlady, dekolonizasiýa başlady. Orta arada galar bolýan. Näde arsyň elini ýüpüni alyp olga berseler. Belki Şonuň Firuzany bilgeçliğin İran'ın ýakynyna goýandyrlar belki. Halk ayaklanan ýagdaýynda da gyssaly ýagdaýda çykyp kaçmak üçin. İran açtın. Kime İran'da gerekmi bular ya? Rusya'da gerekmi? Kime gerek bular? Asadyň ýanyna barypçyk oturar. Russiýada. Otursun şu wagt näme? Ulan gerek Putin'e barsın şu wagtdan ýanyna. Dekolonizasiýa bolanda şoň ýaly bolýar. Özbegistanam öz nemesinde
Bir zatlary edişdiren bolýar. Halkyny nemetmek üçin, ýatışdyrmak üçin. Ýöne Türkmenistandakylar has aýratyn bir neme namartlyk bular. Oňurgasyzlyk. Hawa. Neme ýokda bir watan, halkym, ýa menim öz milletim diýen ýaly bir nemeler ýok. Insany degerler bolar, adam degerler bolar, şonuň zat ýok. Näme diýär? Ejjet ýörap barýaka dogmandyrda başga ýerinden çykarypdyr diýer bular. Şonuň bir zatlar bolupdy bular. Oňurgasyz. Neme wadyr? Kömelek bar, muhamor diýip bir kömelek bar. Oğdan jow bolupdy. Ýöne iýwem bolan ogany, dökünem bolan ogal. Aýagyň bilen pyzyk göberseň kül bolup gidýär. Ýöne oğdan olyp bu da. Biziň nemelerem başymyzdakylarym mara, kuklalaram. Oğdan kostyumlar ýa aýagyň bilen pyzyk göberseň hiç zada ýaramyklar da. Ne oğdan bolýar, neme? Ne direg bolýar diýär. Hatta awalamy aýdyp geçipdir ha, çüýrek agaçdan ne oğdan bolar, ne direg bolar diýip. Hawa. Russiýa diktatorlaryň zibil gutusy diýe. Zafar kardeşimiz, ildeşimiz. Doğru. Zibiller bolsa şu taýa toplanýar. Az galdy nemede Ayatollah Khomeini şu taýa gaçjakdy. Ýöne wagtynda nemetdiler, sakladylar Izraili. Belki onuň hem wagty geler, häli wagty gelmändir. Ondan soň zibil, ýene bir adam köpeler zibilde. Çöplesin öz neme, öz dereden çöp nemeler, musurlaryny çöplesin arkasyna alsyn. Onuň ýaly Ermenistan uýsandyr ýa. Azerbaýjan, Ermenistan döwlet akylly dörenligi. Ermenistan bir iqtisadiýetiniň ýa-da harby nemesinde ýa diplomatik daşdöwre bilen diplomatik aragatnaşyklar edip görüşleri neme diýär. Dünýäniň ýüzüne açylışlary uýsandyr ýa. Hawa. Dekolonizasiýanyň näme düşünmeýän ildeşlerimizne şu taýdan edilýän hereketlerden bir many çykary beriň. Diňe sözüň özüne düşünmeýäs diýip oturmaň. Dekolonizasiýa diýilende koloniýanyň aşagyndan çykmak diýmekdir. Koloniýanyň aşagyna nädip çykylýar? Köçe dili bilen aýdylanda orta barmagy görkezýän şuňa hereketler bilen çykýar diýeli. Köçe gürrüňine kän bir nemelerimiz ýok ýöne adamlaryň köp adamlaryň düşünýän bir dilini bilen aýdylsa bolýar da. Şu orta barmagyny görkezip dik durup bilmekdir. Yani iki halky bir-birine garşy ulanyp üstünen agalyk edip nähili bir zat bolýar bular. Maşon. Biziňkiler oňa şu ikram balan basyrda duran talawanynyň demesiň dursun. Ýeje tülmän ürküsün ýörsin. Eskerini attyrsyn. Aşawatda bulara atel bersin, iş güç bersin bulara. Böyle döwür näme bolar eken haýy. Bir şahsiýet bolmak, bir erkin ýaşamak bir adam isler ha. Bu halkyň bir giden nemesini halky ezjek bolup, kime ezjek bolýan bir
bir kesekleri arka verip ezecek bolup. Adam şekilde adamlar öz ýurdundan oňurga barkap Azerbaýjan, Ermenistan edip dura. Sen näme edip bilen o? Olaňa ma senki ýaly ikeliň wa lokan saçlaram ýok şolaň kellesinden senki balaňa saçlaram mı odan saçlar var. Çok güzel oturur. Ya beyin diýilen zat direkt suwam içinde bir zatlara bar. Näme komandas zat bolmany goýdy bir şoför näme şoför bolmany zat etmä. Tamamladım. Näme galdy da indi, ha? Kosmosda uçaymak galdy da indi. Bir bağıştan men mikrofon açman gürläp oturan. Gasary istilen hon kaka nämeler. Başlar. Arada sesimi ýapypdym. Şokum ses gelmesin diýip taşardan. Şeylerek bir kiçicik ýurt var ýa näçe kvadrat kilometre 30.000 kvadrat kilometre hem däl bu. Kiçicik ýurtda Ermenistan. Yerleşýär. Adama mağazacık ulakan koşunam ýok. Bizimkiler herede. Çatanaklap duruşuna herede. Onların güýjüne halka ýetýär halka. Oy, eli yarasyz halka ýetýär. Halkyň elinde yara bolsa şulardan gepçek çekmeýär. O yaranam toplap aldylar, diňe halka ýetýär. Adam halkam arasynda bir-birine düşürüp soňkujasam dini getirme boldy da. Dini sarjak bolup halkyň başyna. Nemeni erkege aýaly düşürüp nemeleri tire taýpalary bir-birine düşürüp neme dip ýördüler. Halkam bulary känbir ýanak tire taýpada giden akşwat gaty neme halkam gaty bir tamtyk däl. Düşünýär köp zada. Owa. Halklardan da halklardan daş akylly. Bular şu odan ýöräýin, mesela başga işe başaryn oma bular. O halka bir-birine ýer ýana getip goýdular da öz içinde bir-birini iten başga da hem bir tarapdan açlykda saklaýarlar. Öz aralarında gyrlyşdyryp goýarlar. Başga da nemesi elem degmesin, kellesem işlemesin diýip. Owa. Nemede Ermenistanyň dünýäniň ýüzüne açylşy iş başaran adam, ýa iş etjek adamyň nemesine meňzeýärler. Ýewropada gidip Amerika gidip Türkiýe gidip ine ýakynda Azerbaýjanyň prezidenti Ilham Aliýew bilen duruşjak. Ekrar etmedi. Indi bizimkiler bilen Ermenistany emedýän bolan bizimkiler diňe näme üçin düş ýa-da şer döwletler bilen
özüniň bir taraplygyny görkezjek bolup. Neutralitet, biz neutralny näme diňe şo görüňler. Ýaýrap böler da ýoluň içinde. Işiň gurrun giden ok. Ýurtda teknologiýa ýok. Teknologiýa hiç medeni gelişmeler ýok ýurdun içinde. Aşgaby appaga edipdirler bolan hyzmat üstüne hyzmat isläp duran nemeler. Akylly ýurtlarda näme iş ederler bir zat gurunanlarında şonuň hyzmaty az bolar ýaly. Ya bir iş öndürer ýaly. Bir uzak wagtlaýyn olar ýaly bir ýagdaý döredýärler-de näme gurnasalar, köçe gurnasalar ýa bir bedim kanalizasiýa çeker ýa-da bir ara gatnaşyk nemelerini ulgamy işlederler. Birinkiler olsa Akşahar buryalar o bir giden halyk üçür bol ertir aşam seyirde bir altın pul berben bol gülökerler o seň içinde Ýewropada ekilýän gülleri Orta Aziýada ekip böler. Hersiniň oturjak ýeri bar. Nähili çoňlardan Merkez Aziýa gören baga ekersiň, çoňlara gül ekersiň. Hada bilmedim. Harbiler näme ulak alyp böler dağda yürümejek nime ulaklary dağa getirip böler. Ya da ol jajak ýaly ýara göre eskerin eline 9 millilik. Ne halkyna garşy ulaljakmy 9 millilik? Başka ösüş ýolundaky ýurtlara Şeýle bolan edýän işlerine janyň dagýany o da Türkmenistan goýady. Şonça mümkinçiligi bilen 500 tan omurgasyz bar diýip ýylyna wagt ýa-da wagt. Her ýetişen her ýylda ýaş nesil ýetişdi bolan günäsiz, bilimsiz, dünýä garaýşsyzlar. Diňe garyn doýsa bolan ýaşlar bolup ýetişip barýarlar-da biziň ýaşlar. Bardyr kidir alımly bilimli çykýar geninde onam ýurtdaş çöpläpdi. Biziň özümizde hiç had galan o. 5 tane näme bar diýip, omurgasyz bar diýip bara. İnsan değerinin yok yerinde hiç insani meslekler anlamayan eken. Mesela neme var, ne psikologlar var, ne diyetologlar var, ne sosyal nemeler var. Bunların hiç aytıp olsa insanın değeri yok da. İnsanın değeri yok. İnsan aç saklanya, insan bilimsel saklanya. Hiçbir derece, hiçbir değeri yok. Yani ne bir sağlığına garalya bu insanların, ne başka da adına garalya. Yurdun içi kefellik başını almış gitmiş. Spit mi diyen, rak mı diyen, bu ekologiyanın demeleri, ekologiya onu veyran ederler. Yani yaşlar, diyet yaşlar hemmeti daşar yurtta ölüp yer onu hayfi. Bir şekilde özünün geleceğini, yaşlarım geleceğini oylayalar. Hemmetinin içinde geleceğe olan bir endişeti var. Näme etmeli, kıyılarımız näme etpiyor? Orsiyatta ya orta çıkýarlar, Türkiýede diyelim, Türkiýede çıkýarlar, Türkiýede durmuşa çıkýarlar. Bu şekilde yani bularam deme, özünün geleceği yok. Yani yurdun içinde geleceğini gören oklar. Bir şekilde bularam özüçe hareket etmeli bolýarlar ve bugün Türkmenistanyň ýok, geleceği ýok. Geleceği ýok. Maşgaly institut bozulan ertirini Türkmenistany ertirini sağlajak ýaşlar galana. 5-10 ýyldan soň o da öremejek. O da döremejek hiç maşgaly institut ýok. Ýurtdan çykyp gitdi %70 ýurtdaşynda. Näme boljak Türkmenistanyň ýagdaýy näme boljak? Ýok bolkyp barýar, ýok. İşigine geldik, ýok bolmanyň işigine geldik.
Näme diýmek bu? Bir milletin ýok bolmasyna maýyl bolup oturýarlar. Bir milleti ýok etmek näme diýmek o? Bir milleti. Hawa. Şöyle bir ýagdaý bar da aptal diýip bir zat bar eken da türklerde. Türkiýe näme türkçesinde aptal diýerler da. Arapçadan ýan bolmak üçin. Türkmençede Türkmenistan türkçesinde o näme? Ankow ýani aňsyz diýmek bar, bolýan bir many berýär-de. Has türkçeleştirsen umumy türkleriň düşünip biljek sözüni alanda mankurt diýip bir zat bar da ýani. 91-nji ýylda düşüren Kapadokya'da ýani Türkiýe Cumhuriyetinde düşürilen Kapadokya şäherinde düşürilen mankurt näme bardyr? Çingiz Aytmatowyň romanyna esaslan. Şonda görkezýändir mankurdy. Bu taýda aklaňaran taksy görkezýän halk adamyň mankurt bolşuny görkezýär-de. Indi şonda mankurt edip ýetişdiren soňlar öz enesinem tananok, öz enesinem näme däl da ýaý bilen at öldürýär. Indi şo taýda näme diýmek, öz atasyny tanamaýar, mankurt öz enesinem ata diýmek näme diýmek, özüň gelip çykyşyň, seniň taryhyň. Ene diýmek näme? Ene diýmek seniň kulturaňdyr, ýani ýaşap bilmek şertiňdir seniň insan hökmünde, ýani adam hökmünde ýurdunda ýaşap bilme nemäňdir? Düzgünüňdir. Ene diýmek şo diýmekdir. Şo taýda görkezýän adam men diýjek bolan mankurt özüne ve daş döwrüne edýän ziýanyny bilen oken. Yani emet bilen o. Beyin ýakşynyň ýaly oturdular. Beyin ýakşynyň ýaly oturdular. Oňa näçe diýseňem aýtsaňam nemeden ok. Öz bir teredýän ýeri bar. Onuň aňyryny gören ok. Ben internetem gelip gitdi. Sesim mark duminde. Indi gelem. Şonuň ýaly bizim ýurdun başyna getirilenler mankurt da bir giden. Mankurt özüne ziýandan bilen ok, halkyna ziýan edenden bilen ok. Topragyna da ziýan edenden bilen ok. Ýoksam göbek ganyny damman ýerşatar. Ermenistanda mydama ýyllar boýuna urşuk geldi diýip aýdaly 20 ýyllar. Azerbaýjan nemesi bilen durdy bilen urşuk geldi, goňşy bilen durdyş goňşy bilen. Uruşly ataşyp bir giden müňläp adam öldü gitdi iki tarapdan. Şol bir hylyň içinde akyllanyp bildi, ýani döwlet akly geldi başyna. Halkam akyllandy. Kimiň oýuna gelýänini bildiler. Elleri ganyň içindäki adamlar diýip aýdan bir ýerine. Ölen kimiň edenine, ýani Rus imperiýasynyň oýunjak bolandygyny bilýärler, akly başyna gelýärler. Biziňkiler näme üçin? Demek bilen o, demek biziňkiler mankurt. Goňşunyň ýalňyşyndan, öz ýalňyşyny bilen ok diýsen, goňşuň görnüp dur, goňşuň görmek aňsa da, şonuň ýalňyşyny nähil düzedýär, nähil hereketler edýär. Şo taýyr edip bermeli. Ya bular näme ýa? Mäteýit gün gece mäteýit çyp gün diýsem şoň boýun näme hereketine görä. Aňalyk hareket bölermi, näme edip bölermi bular etýän işler. Madama beýni dermanly bular.
Ulakan özümde akıl ýok diýsen daş döwürüňde bar. Akylly adamlar. Baryň özüňiz ýaly manput däldir. Özüň başarmayan olsaň başarayan adam gel bir çekiljek gelse ýurdu düzediň. Hukuk konstitusiýany dikeldiň ýurt tähwitli. Hukuky döwlet gurum. Aýdyp bolar aşam. Bir çekildik eneşler jogapkar diýip bolar. Edip bolar aşan etjek bol. Senin janyň kime berekden? Ajanyň alaňda näme ýarýar sen janyň? Ýeki köp bahaň ýok häzir bazara çykarsan. Ol beyniň boş bolsa sen haywan bazara çykarlanda nemesine beden şekline seyredersin, süt berýärmi, et berýärmi, ya boyu wamy, dağlık nemede ol gezi billämi, ya çölde gezi billämi, mesakrala. Şoňa seyredip bir baha berersin. Toň. Bizim oňur wasatlary bazara çykaranda näme etjär olar? Kellesi boşa olar. Döwletlik akly ýok hiç ele. Hakyky. Kime bersen can orluk etmän başarýan diýemezsen Yok insan Merdan beýiş. aga. O oğurluk däl bularyň edýäni. Bularyň edýäni. Yani oğurlugyň bir anyk bir sadyny berip bilmesem şutaýdy. Kysga çaýdaýyn. Oğurluk diýende bir zady gizliň birinden ruhsatsyz almak diýeni. Oğurluk. Ýöne bularyň edýäni hiç kimden gizlemän, açyk-açyk alýarlar. Olam näme diýilýär? Talaňçylyk diýilýär. Öz ýurduny talap duran bular. Owa kommentariýalarda kän bir soragym ýok. Ýuwaş-ýuwaşdan jemläbem bilersiz. Ýokarda biri sorag beripdir. Ýaşullaryň jany sagmy diýip. Owa, olaryň jany sag. Olary dynjalysha uğratmaly bolýas, ara ýarym. Dynjalyş bahanasy bilen özümiz gündemi ele geçirmeli bolýas. Näme üçin diýende öz boýnumyzyň borjy bu. Öz ýurdumyza çykmak, çykmaga çağırış etmek öz boýnumyzyň borjydyr. Biz ýaşlar etmesek kim etmeli? Bir eder diýip garaşdyk şunça wagtlap hiç kim edip bermedi. Indi biz ýaşlar öz gezegimizde hemme zady öz elmimize almamız gerek. Birine hiç sada garaşyp oturmaň. Bir zat edip berer diýip garaşdyňyz şonça, garaşyp gördüňiz. Hiç kim hiç sada edip bermeýär. Şoň üçin özüňiz hemme jogapkärçiligi öz boýnuňyza alyň. Gelin şu herekete goşulyň. Yani hökman biziň Milli Halat Ediş Komitetimize goşulyň diýilýän neme ýok. Özüňiz aýratyn bir proýekt öredip bilersiňiz. Näsize platforma, Halkyň Sesi media bir platformadyr. İslendik adam, islendik bir topar, hiç tapagy ýok. Şu platformadan peýdalanyp biler. Öz ýurduna çykjak diýen, öz ýurduna peýdaly boljak diýen adam özüniň proýekti bilen gelen ýagdaýynda arkaýyn şu platformany ulanyp biler. Döwlet mediasy zady o gönüden göne propagandanyň eline geçen. Şonuň üçin muňa bir alternatif bolup Halkyň Sesi media döredi. Halkyň sesini halka ýetirip bermek üçin şu platforma döredi. Siz hem özüňiziň pikiriňiz bolsa, proýektiňiz bolsa, düşünjeňiz bolsa, arkaýyn hiç çekinmän, anonim şekilde isleseňiz anonim, isleseňiz ýüzüňizi açyp hiç kim bu taýda zorlap oturan ýok. Öz pikiriňizi gelip aýdyp bilersiňiz. Şu taýda kiçeňräk bir reklamamyz etdim. Owa. Owa neme bardyr? Eger pikiri, sözi, düşünjesi ya söz baýlygy ýok diýsek, Milli Halat Ediş Komitetiň hazynasy bardyr. Hazynada
finans ýa-da tarapdan hem kömek edip bilerdiň. Aslında ol her bir türkmen watandaşyň borjy bolýar ýöne. Herkim ýa-da nora, nora şöyle hazinamyzam bardyr. Bu işler bilen harajat bar, belli harajatlar bar. Oňa harjanlar durur. Näme kim iyi beren bolsa, ýa iyi berjek bolsa şonuň nämesi durur. Soňundan hasap berler ýani. A adamdan plan çalındy, plandan plan çalındy. Hasap beredilýär. Yani hova gitmeýär pul yani edil döwlet guruluş diýip aýdanda döwlet guruluşunda ýaly her kimiň beren kömegi näçe beripdir. Zatlar ýazylyp durýandyr. Owa. Dünýäniň hem ýerinden hem ýerinden kömek edip bolýandyr. Özüňiz jaňlaşdyňyz. Telefonlar bardyr aşagda. Türkiýe Cumhuriyeti bolar, Russiýa Federasiýasy, ýa-da Ýewropa ýurtlar, Amerikada hemmetinden mümkinçilik töredip bolýandyr. Oşeýlerak ýa-da aýdyp geçdiň-de Abdurrahman. Azerbaýjan mene Russiýadan aýrylmak üçin halky islädi şonu. Ordan adam döwlet akly döwleti. Ermenistanda da şonnaly döwlet aklam bar, halkam şonuň ýaly rus oýun edýärler. Biziň başymyza oýun salýarlar diýip. Ýurdy basyp aljak bolýarlar ýa. Rejim değişikligini etjek bolýarlar diýip. Halky düşünýärdi biz biziň halkymyz. Gerek biziň halkymyz. Özbegistan halky şoňa göz ýetirip başlady. Iş başlady. Indi biziň halkymyzam ýani her halk öz erkinligi isleýän bolsa öz hereket etmeli. Başka bir gelip hareket edip berýän däldir. Edip bermelem däldir. Hukuk bolan insany hukukunda da sen özüň özüň etmelisin ýa. Biri islemese kömek edip bolan. Yani sen isleýän badygyny görkezmeli da. Böyle sada goýup nemesem bolýar, tamamlasam bolýar öpleşim. Like koyun, komentariye yazın. Näçe adamın emegi bardyr. Size düşünükli tadawr dilde düşündürmek üçin kördekin jahil oýlan halka sada bir dilde bolduran rahatlary, bolan rahatlar düşündürmek üçin näçe adamın emegi bardyr. Şonuň üçin like koyun, komentariye yazın. Ýeň bolmanda. Owa näme? Şöyle bir ýagdaý barda, Umedajan hakynda aýtsak, Bekjany we jany sag. Häzirlikçe şöyle nämemiz bar, habarymyz bar, habarlaşyp günde jaňlaşyp janlarda. Ine Türkmenistan tarabada şöyle aýtganda halkymyza da ýetiren. Şularda döwlet akly dörese birinjilik etjek işleri Merdam Muhammedowy halka gaýtaryp bermeli. Yani nirde saklayan masalalar sağlıktan çıkarmaly. Bizde akıl yok diýseňiz, şol adam ýaş oglandyr. Dünýäniň akly bardyr beýnisinde. Ulanyp bilersiňiz. Halkyň çagasydyr şol. Yani Türkmenistany erkinlige çıkarıp biljek akyllaryň biri. Birinjilik bilen etjek işiňiz şodur. Merdam Muhammedowy. Öz wagtynda, yani halkyň wagtynda özüni gaýgyrjak adamdan biri däl. Şonuň aklyny ulanyp bilersiňiz. Ben aýdaýyn. Birinji plan edip biljek işiňiz şo. Ötaýdan başlaýaňyz diýmekdiň erkinligine çykjak nemäňiz. Jestiniz şodur. Yani prosesine başladyk diýdiňiz bolýar şol. Öýlen-de kardeşler sağ bolýar. Ýa-ni goşant diýdiňiz, goşant goşup bilerler diýdiňiz. Şu taýda gönü eferde goşan Umit Bey aýratyn sag bolsun aýdýan. Sag bolsun, Taňry ýalkasyn.
Geleňiz üçin, wagt aýranyňyz üçin sag bolun. Kardeşler, geleniňiz üçin, menem çagıranyňyz üçin, wagtyňyzy aýryp halkymyzyň arasyna geleniňiz üçin, bilgi paýlaşanyňyz üçin bize taňly ýakasyn. Şöyle sağ olun. O diýeli dünýäňizi esen bolsun.